Berqarar dowlatyň täze ýamanyň galkynçy döwrüne kiçigi orta telekeçiligiň ösürlmegi gonukdurlaryny ýyl ýurt behbetli tutumlary döwlet tarapyndan hususy ulgamyň wekillerine berilýän ýygyderli golawlar diýarmyň Liwap vilayatyna da özi aýdyň beýany tapýar. Vilayatda işleri barha ilerleýän hususy önümçiliklerin hatarynda Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmenawa şäherine ýerleşýän Ýürüýte Geýimler dünýäsi hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Hususy önümçilikde önüme nirmekde işleňi agramly bölegi hut saragatları esasyna ýol goýulyp, adyndan belli bolşýary ýokary hili ölçeklerine laýyk gelýän. Owdan geýeninde rahat hem ýakymly, özüne çekici görnüşe eýe bolan lukmançylyk, aşpedlik şeýle hem çeýniki işgäler üçin ýetlenen egneşikler, sport eşikleri umumany ýürüýte iş eşikleriniň ýüzden gowrak durly görnüşleri önerilýär. Bu durly görnüşli önümleri önermekde ýurdumyň dokma kärhanlar tarapyndan önerilene matalaryň ulanylýan näme bellemek ýakymly. Önümçiligiň 12 ýylyň gowrak wagt bäri hereket etmegi bu ýerde dähmet çekýän hunermenläň öz işine ihlasy çemereşmegi hemde elmedama täzelikleň gözleginde bolmagy, olaňy iş tejribesiniň barha ýokurlanmagyny, netijede bolsa bu hususy kärhananyň önerýän önümlerini ulanjylar tarapyndan barha uly islege eýedi. Önümden ýokary hiligini gadanmakda her bir taýyar önüme müşterek ödürilmeden odaly hili gözegçiligine geçirilýär. Häzirki wagtda bu hususy kärhanada dizaýnerleň, tikinçileň hemde hili gözegçileriniň 250-den guragy zähmet çekýär. Kärhananyň hunermenleriniň hemişe gözlegde bolmaklygy, şonuň bilen birlikde dünýäniň iň ösen tehnologiýalarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy, önerilýän önümden görnüşlerini artdyrmagy, şeýle hem hil derejesini hasam ýokurlanmagy ýardam berýär. Ýa-ni ýakyna bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil enjamlaryň oturdylmagy hemde işe girdilmegi bolsa, önerilýän önümden görnüşlerini hasam artdyrmagy, önümiň mukdaryny köpeltmäge mümkinçilik berdi. Yeri gelene belletek bu hususy kärhananyň önerýän önümleriniň vilayet merkezi Türkmenawa şäherine ýerleşýän dükanlarda şeýle hem ýurdumyň ähli vilayetlerine we paýtagtymyza Aşgabat şäherinde halyk köpçiligine hödürlenýänini, eslegli harytlary öwürlenýänini bellemek hasam ýakymly. Ýürüýte Geýimler dünýäsi hususy kärhanasynyň azbir hem zähmet söýri işgärleri ýurdumyzda telekeçiligiň ösmegine halal zähmet çekmeklige dördüp berýän giň şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident Arkadagly Gahrman serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.